Serhetsiz reportýorlar guramasy Ýewropada howplylyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň metbugat azatlygy boýunça täze wekilini Türkmenistanda dünýäniň jurnalistler üçin iň howply ýurtlarynyň birinde diňe habar saýtyna bir surat iberenligi üçin türmä basylan jurnalisti azatlyga çykarmak üçin basy görkezmäge çagyrýar. 26 ýaşly Nurgel Halik bütün dünýä saglyk guramasynyň Aşgabatda gelen toparynyň wekilleriniň sosial mediada çykan fotosuratyny alyp düýbi Garlandiýada ýerleşen Türkmen News habar saýtyna iberenden soň 13-nji ýyldan bäri tutsawlykda saklanýar. Goloýdanyň 10-nji sentýarda galplaşdyrylan galplyk aýplamasyna aýplanyp 4 ýyl azatlykdan mahrum edilenligi habar berildi. Türkmenistan habar we maglumat dawatyny bir gara deşik bolup durýar diýip Serhetsiz reportýorlar guramasynyň Günnäger Ýewropa we Merkez Aziýa bölüminiň başlygy Jean Cavalier aýdýar. Onun sözlerine göre Türkmenistan'da habar veriş terişteleri devlet tarafından doğal gödekçülük aslında saklanýar we bu ýagdaý garaşsyz habar vermek töwekkülçülügine baş goşýan jurnalistlerin barha adalmagyny, olaryň iki bolup galmagyny alyp geldi. Nurgel Halikowa çykarılan höküm häkimetleriň erkin metbugatyň saklanyp galan az sanly wekillerini hem susturmak üçin ulanýan galplaşdyrylan aýplamalarynyň nähili manysyzlygyny görkezýär. Ol türmede gynalmak töwekkülligi bilen ýüzüge bolýar. Biz häkimetleriň onu haýyl etmän boşatmagyna çagyrýar we Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň metbugat azatlygy boýunça wekili Tereze Ribeironyň onun esassız tutsak edilmegini berk ýazgarmagyny soraýar diýip Cavalier aýdýar. Halik bütün dünýä saglyk guramasynyň sapara gelen hünärmenleriniň fotosuratyny ozalky klassdaşynyň Instagram sahypasyndan alypdyr. Bu suraty Türkmenistandaky adam hukuklarynyň ýagdaýy barada habar berýän Türkmen News saýtyny gören häkimetler onuň öňkü klassdaşyny gassaýar we ol öz sahypasyndaky suraty öçürip Halikowdan bu suraty başga ýere ibermänligini soraýar. Şondan soň Halik derrew polisiýa bölümine çagyryldy we deslapky tutsawhana ýerleşdirildi. Ol ahyryny 26-njy ýylda hamala ýylyň başynda üzmeli bergesini üzüp bilmezligi sebäpli kezzaplikda aýplandy. Serhetsiz reportýorlar guramasy Türkmenistanyň dünýäniň iň ýapyk ýurtlaryndan biri bolmak bilen pnevmoniýa keseliniň köpelenligine garamazdan COVID-19 ýokuşmalarynyň hiç birini resmi taýdan ikrar etmedik iki ýurduň birdigini ikinji ýurduň demirgazyk Koreýadygyny hem belläp geçýär. Şeýle-de beýanatda prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň garaşsyz neşirler bilen hyzmatdaşlyk edýän jurnalistleri ýygyderli ýydarlamak, ýanymak siýasatyny dowam etdirýänligi, Türkmenistany oňun ýagtylykda suratlandyryp bilmedikleriň edenetdirikli tutsawlygy sezewar bolýanlygyny ýagtalýar.